Türkmenistan, Malazya özara bäxwetli hyzmatdaşlygy ilerletmek ýolunda. Malazya Türkmenistanyň Aziýa ýugoş ummany sebitindäki iri hyzmatdaşlarynyň biridir. Iki döwletiň arasyna diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 17-nji maýyna ýola goýuldy. 2013-nji ýylda Kuala Lumpur şäherine Türkmenistanyň elçihanasy açyldy. Geçen döwürde özara bäxwetli hyzmatdaşlykda oňy tejribe toplanyldy. Gaýratynam 2007-nji ýyldan bäri Türkmen Malay gatnaşyklaryna ilerleýiji ösüş meýli mahsusdur. Ýokary derejede geçirilen duşuklarda Türkmen Malazya gatnaşyklary hasam berkidildi. 2007-nji ýyldan bäri Türkmenistan bilen Malazýanyň arasynda bir näçe döwlet resmi we iş saparlary amala aşyryldy. Olaň netijesinde hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk bünyady berkidildi. Şuň üçin-de döwletara, hökümetara hemde pudagara derejesinde iki taraplaryň resmi namalaryň uly toplumna gol çekildi. Döwletleriň ikisem dürli halkara guramalaryň, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk Guramasynyň goşuşmazlyk hereketiniň çäklerinde işen gatnaşyk edýär. 2008-nji ýylyň 19-20-nji noýabrynda Malazýanyň premier ministri Türkmenistana resmi saparda boldy. 2011-nji ýylyň 7-8-nji dekabrynda Türkmenistanyň prezidentiniň Malazya Federasiýasyna ilkinji döwlet sapary boldy. Milli liderimiz Malazýanyň paçasy premier ministri bilen gepleşikler geçirdi. Saparyň netijeleri boýunça bilelikdäki Türkmen Malazya maglumatyny iki döwletiň daşary işler ministrlikleriniň arasynda 2010-njy ýylda hyzmatdaşlyk etmek maksatnamasyna gol çekildi. Milli liderimiz Petronas Texnologik Universitetiniň hormatly doktor ady dakyldy. Malazýanyň premier ministri 2011-nji ýylyň 11-12-nji iýulynda hemde 2014-nji ýylyň 9-10-njy iýunynda ýurdumyza resmi sapar bilen geldi. Malazýanyň hökümet başlygynyň 2011-nji ýyllaky sapary mahalynda iki döwletiň arasynda halkara meseleler boýunça özara düşünşmek hakyna ähtnama, Nevit gaz ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda hökümetara ähtnama, hyzmatdaşlyk etmek barada iki ýurduň feodal senagat idaralarynyň arasyndaky ähtnama, Türkmen gazyny satmak, satyn almak barada pudagara alalaşygyna gol çekildi. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň başlygynyň Malazya bolan resmi saparynyň barşynda ileri tutulýan bir näçe ugurlar boýunça şol sanyna iki ýurduň ykdysadyýety üçin ähmiýetli bolan ýangyç energetika toplumyna hyzmatdaşlygy işeňleşdirmek barada alalaşyklar gazanyldy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň we Malazýanyň arasynda parlament dostlyk topary döredildi. Dostlyk toparynyň döredilmegi Türkmenistanyň mejlisi bilen Malazýanyň parlamentiniň arasynda gatnaşyklary mundan beýlekde pultolandyrmaga ýardam berer. 2018-nji ýylyň ýanwaryny gahrman arkadamyz Malazýanyň daşary işler ministri bilen duşdy. Söhbetdeşligiň dowamynda hyzmatdaşlyk edilýän ugurlary ilerletmek babatda pikir alşyldy. 2019-njy ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistanyň prezidenti bilen ýurdumyza resmi sapar bilen gelen Malazýanyň premier ministri arasynda ýokary derejedäki duşuklar geçirildi. Gepleşikler iki taraplaryň gyzyklanma bildirýän, iki taraplaryň sebitlen we halkara meseleleň giň toplumny öz içine aldy. Ýokary derejedäki ýakyn gatnaşyklary saklamagy, ähli pudoklardaky hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy bolan umumy isligi tasdiklap, taraplar Türkmenistan bilen Malazýanyň syýasy, ykdysady, feodal, energetika, tehnologiýalar, logistika, senagat, bilim, syýahatçylyk ulgamlarynaky hemde meden insanperwer ulgamdaky gatnaşyklaryna aýratyn üns çekdiler. Türkmen Malazya hyzmatdaşlygynyň geçen döwrüne feodal ykdysady ugurda ýangyç energetika toplumyna, bilim ulgamyna oňyň tejribeler toplanyldy. İktisani energetika döwleti hökmünde nevit gaz toplumyna hyzmatdaşlyk bu iki döwletiň arasynda hyzmatdaşlygyň esasy ugrun kesgitleýär. Malazýanyň Petronas kompaniýasy 1996-njy ýyldan bäri nevit gaz ulgamyna Türkmenistan bilen işçiň hyzmatdaşlygy alyp barýar. Döwlet başlygynyň nyktaýşy ýaly bu kompaniýa Hazaryň türkmen ýalpaklaryny özleşdirmekde özüni iň bir anamdar hemem jogapkärlik hyzmatdaş hökmüne görkezen ilkinji daşary ýurt kompaniýasydyr.
1996-njy ýylda Petronas Hadar ýaka magtymly Öwel we Diyarbekir deňiz ýataklaryny özüne jemleýän blok bir şertnamalaryň çäkdi. Nefti we gazy gözlemek, gazyp almak barada 25 ýyllyk şertnama gol çekdi. Yer gelene ýatlasak, ýurdumyzyň neft gorlarynyň ýarpysy tebii gazyň 4den 1-i deňiz ýalpaklaryna yerleşýär. Kampaniýaň geçiren barlyk gözlegi işleriniň netijesinde Hadaryň türkmen ýalpaklygynyň uglevodorod serişdelerini örän baýdygy ýene bir gezek suwd edildi. Gyýanly şäherçesinde gurulan gazy arasalaýjy zawod iki ýurduň arasyndaky energetik hyzmatdaşlygyň aýdyň meýwesidir. 2014-nji ýylda neft gaz senagaty ulgamyny uzak möhletliň hyzmatdaşlyk etmek hakynda hökümet ara şertnamasyna gol çekildi. 2014-nji ýylyň 27-nji fevralyny gahrman arkadagymyz Malaziýaly hyzmatdaşlarymyzyň magtymly ýatagyna alyp barýan gözleg burag işler bilen ýerine tanışdy. Petronas kompaniýasy bu ýatakda şeýle hem Diyarbekir, Garagol deňiz ýataklaryna uglevodorod serişdeleriniň baý gorlaryny ýüze çykardylar. Magtymly ýatagy 2011-nji ýylda Gyýanlyda açylan tebii gazy toplamak zawodyny çiğ mal bilen üpçün edýär. Milli rejimimiz deňiz ýalpaklygyndan 5000 metr çoňlukda uglevodorod serişdelerini gazyp almagyň çylşyrmy tehnologiýasy bilen tanışdy. Bu ýerde malay hyzmatdaşlarymyzyň oturdan deňiz platformasy dünýäde ulanylýan iki sany şeýle kämil inženýerçilik tehnologik desgadyr. Muň öz gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň ykdysadyetiniň ähli ulgamlaryna dünýäň iň soňky gazanylan kämil tehnologiýalaryny derhal ornaşdyrmak baradaky aladasyndan nişandyr. Yer gelende belläp geçdik. Ýaşgyrly Qaqaýew adyna Halkara Neft we Gaz Uniwersiteti bilen Petronas Çarigali kompaniýasy özara düşünşmek hakynda ähtnama gol çekişdi. Türkmenistan bilen Malaziýa arasyndaky sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň möçberi ýyl-ýyldan artýar. Sowda boýunça Türkmenistan Malaziýa bilelikdäki komitetining ygtyýarlyklarynyň giňeldilmegi baradaky 2014-nji ýylda gol çekilen hökümet ara tertipnamasy muňa oňoýly täsirini ýetirýär. Malaziýa Türkmenistana senagat enjamlaryny, metal ölümlerini, elektrik haritlaryny iýerýär. Bizden bolsa ýanygyç energetika toplumynyň haritlary eksport edilýär. Malaziýa maýatynyň gatnaşmagyna Türkmenistanda kärhanalar hereket edýär. Maýa goýum taslamalary amala aşyrylýar. Syýahatçylyk türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrudyr. Geljekde syýahatçylyk pudogy babatda hem hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga taraplarda uly mümkinçilikler bar. Hakykatdan hem halkara syýahatçylygy Malaziýanyň möhüm girdejeleriniň hataryndadyr. Malaziýa halkara syýahatçylyk üçin köp sanly amatly şertleri we mümkinçilikleri eýe ýurt. Bir näçe kilometr uzalyp gidýän çägi suwa düşülýän ýerler, ýüzlerçe örän owadan adalar, müňlerçe hektara barabar tropik tokoýlar, täsin geoseýlgäkler, şol sanly UNESCO-nyň goragyna durýan ajaýyp şäherler we owalar, köp milletli jemgyýet, ösen ulag we ara gatnaşyk ulgamy, ösen mehmanhana ulgamy, ýokary tehnologiýaly şuwelöň toplumlary, ýokary hili hoşniýetli hyzmat, bulan ählisi dünýä syýahatçylarynyň ünsüni özüne çekýän ýagdaýlardyr. Syýahatçylyk barada Türkmenistanyň soňky ýyllarda gazanýan üstünlikleri aýratynä Awada milli syýahatçylyk zorlugy Malaziýaly hyzmatdaşlarymyzy gyzyklandyrýar. Türkmenistan Malaziýa üçin daşar ýurda syýahat etmäge geljegi örän uly bazardyr. Hususan Malaziýaly syýahatçylar üçin beýik köpek ýolunyň ornaky şäherler hemde medeni ýadygärlikleri bolan şäherler boýunça taryhy ýerlere jahankeşdelik, şeýle hem çöle syýahat ýaly ugurlar gyzyklydyr. Aşgabat bilen Kuala Lumpur'un arasynda gönü howa gatnawynyň ýoly goýulmagy, işe-ur hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine, Türkmenistan bilen Malaziýa arasynda syýahatçylyk we medeni humanitar gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna oňyň täsirini ýetirýär. Bilim ulgamyň hyzmatdaşlykda ileri tutulýan ugurdur. Türkmen talipleriniň ençemesi Malaziýanyň Petronas Tehnologik Uniwersitetinden we beýleki uniwersitetlerine bilim alýarlar. 2008-nji ýyldan başlap Malaziýa iýerleýän türkmen talipleriniň sany artdyryldy. Petronas Tehnologik Uniwersiteti Halkara Neft we Gaz Uniwersiteti bilen ýakynan hyzmatdaşlyk alyp barýar.
Malaziýada ýurdumyz üçin neft gazy uğrundan gysga möhletli okuwlarda hünärmenler taýýarlamak ýoly goýuldy. Şol okuwlarda eýem 300 adam hünärini ýokurlanyrdy. 2014-nji ýylda ýokary bilim mabatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda hökümetara alalaşygyna gol çekildi. 2015-nji ýylyň fevral aýynda düzümünde Bilim Ministrliginiň, Halkara Nebit we Gazy Uniwersitetiniň, Halkara Insanperwer Ilymlary we Ösüş Uniwersitetiniň we Daşary işler Ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary Institutunyň wekilleri bolan Türkmen wekiliýeti Malaziýanyň ýokary we orta ýöri töleşdirilen okuw mekdepleriniň bir näçesine baryp gördüler. Malaziýanyň okuw mekdeplerine türkmen talipleriniň sanyny artdyrmak baradaky deslapky alalaşyk gazanyldy. Tanşlyk saparynyň maksady ýokary bilimiň iki basgançakly bakalavriat we magistratura ulgamly guramak boýunça Malaziýada gazanylan öňde barjy tejribäni, dürli sapaklary, hususan ingliz dilini okutmagyň häzirki zaman iş tejribesini öwrenmekden ibaret boldy. Türkmenistanyň Daşary işler Ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary Institutunyň Dünýä Dilleri Kafedrasynyň mugallymlarynyň topary 2012-nji ýylda Malaziýanyň ýokary okuw mekdeplerine ingliz dilini okutmagyň usullaryny kämilleşdirmek boýunça gysga möhletli tejribe alyş saparyna boldylar. Ýurdumyzda bir näçe gezek Malaziýanyň bilim ojaklarynyň tanışdyrlyş dawaralary geçirildi. 2015-nji ýylyň ahyrynda Malaziýada Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Globallaşan dünýäde inni geografiki alyslyklar hyzmatdaşlyga zeper ýetirmeýär. Arasynda ençeme dağlar, deňizler, ummanlar keserip ýatan 6000 kilometrden gowrak alyslykda ýerleşen bolsa, Türkmenistan bilen Malaziýany özara bäxwetli hyzmatdaşlygy ilerletmek isleги birleşdirýär. 2024-nji ýylyň 18-nji 19-njy dekabryna hormatly prezidentimiziň Malaziýa amala aşyran ilkinji sapary we ýokary derejedäki geçirilen gepleşikler özara gatnaşyklary çuňlaşdyrmakda. On gerimli giňeltmekde nowatdaky möhüm tapgyr boldy. 2024-nji ýylyň 19-njy dekabryna Malaziýanyň paýtagtyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň arasynda gepleşikler geçirildi. Gepleşiklerin dowamyny arkadaky gahrman Serdarymyz soňky ýyllarda halkara giňişlikde parlament diplomatiýasynyň uly orna ýeleýändigini we şoň bilen baglykda türkmen Malay parlament hyzmatdaşlygyna möhüm orun degişçiligini tap, parlamentlaryň arasynda gatnaşyklary işen alyp barmagy, kanun çykarjylygyň iki ýurtda geçirilýän iri halkara forumlara gatnaşmagynyň meýilnamasyny düzmegi teklip etdi. Mundan başga da hormatly prezidentimiz inniki ýyl Aşgabatda Malaziýanyň medeniýet günlerini geçirmegi teklip etdi. Geňişleýin düzümdäki gepleşikler tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiziň we Malaziýanyň premier ministriniň gatnaşmagyna iki taraplaryň resmi nama gol çekmek dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we premier ministr Anwar Ibrahim dawara gatnaşýanlaryň şoğunly el çarpışmalary aslynda resmi saparyň jemleri boýunça Türkmenistanyň we Malaziýanyň arasynda bilelikdäki beýannama gol çekdiler. Şeýle hem taraplar Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda viza talaplaryny kemkäsleýin ýatyrmak hakynda, alalaşyk hakynda notolary Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda howa gatnaw hakynda alalaşygy we aviasiýa senagaty babatynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda notolary Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda diplomatlary taýýarlamak we ilmi alış-çalış pudogyna hyzmatdaşlyk etmek babatda özara düşünşmek hakynda diplomatik notolary Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda syýahatçylyk babatda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünşmek hakynda ähdnamany. Hazır deňdiniň türkmen böleginde ýerleşýän toplum bir şertnamalaryň çägini özleşdirmek babatda täze önümi paýlaşmak hakynda şertnamaň täzirçilik şertleri barada teswirnamany. Türkmenistanyň Sowda Senagat idaresi bilen Malaziýanyň Halkara Sowda Senagat idarasynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähdnamany. Türkmenistanyň Sowda Senagat idaresi bilen Malaziýanyň Milli Sowda Senagat idarasynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähdnamany alşdylar. Saparyň dowamyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Petronas binasyna bardy hemde bu ýerde Malaziýanyň Petronas Çarigali kompaniýasynyň ýol başçylary bilen duşdy.
Duşlukda hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlar hemde döwrüň talaplary nukdaý nazaryndan oň häzirki ýagdaýy we geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň resmi saparynyň çäklerini Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň agzalary Kuala Lumpurda Malaziýaly kärdeşleri bilen duşluklar geçirdiler. Gepleşikleň jemleri boýunça resmi namalaryň uly toplumny gol çekildi. Şolaň hasaryna Halkara Insan-perwer Ilmlary we Ösüş Universiteti bilen Malaya Universitetiniň arasynda özara düşünşmek hakyna ehtnama. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutu hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutu bilen Malaziýanyň Tenaga Universitetiniň arasynda özara düşünşmek hakyna ehtnama. Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutu, Türkmenistanyň Injener Tehnika we Olo Kommunikasiýalary Institutu, şeýle-de Türkmen Döwlet Ykdysadiýet we Dolandyryş Institutu bilen Malaziýanyň Sanbey Universitetiniň arasynda özara düşünşmek hakyna ehtnama bar. Şeýle hem duşluklarda köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň uğru boýunça özara gatnaşyklary ösdürmegiň möhümdigi bellenildi. Döwlet başdanma Serdar Berdimuhammedowyň Malaziýa amala aşyran resmi saparynyň netijeleri iki ýurduň hem deň hukukly, özara bähwitli, uzak möhletleýin döwletary gatnaşyklary mundan beýlekde pugtulandyrmagy maksat edýändigini aýdyn görkezdi.